Salam mehriban gelin gıylar. Bugünkide şu 6 renkten alaca örülüşini görkezek. Ve qayninim ilmedama şu 6 renkten etiyadi. Ol köplenç gök yaşılın yerine qara ulanıyadi. Qayninim hem icikelerimizden hem iştiyadik. Qarani, gök yaşılı, qara renk, koyu renk kasab ediliye. Ak, sarı, kızılı bolsa açık renk kasab ediliye. Şoň üçinem neşeyle açık renkler bilen koyu renkleri aralaştırıp örýärler. Haýsyny nirede haýsy açyk renk bilen haýsy koyu renki bile goýasyň gese o öz islegiňe bagly. Ýöne esasy açyk renk bilen koyu renkleri dokma dokolanmada başga işler edilende şeýle aralaşdyrıp edilýär. Ak, kızıl, sarı bu renklere açık renkler diýilýär. Yaşıl, gök hemde qara renklere qara renkler ýa-da koyu renkler diýilýär. Onu mehriban gelin gıylar alajanyň örülüşini size baştan ayak başardygymça düşnükli edip görkezmäge çalşaýyn. Eger öwrenmek isleýän bolsaňyz meň bilen galyň. Kanalyma agza bolun, like koyun, hemde tesbirlerde öz pikirleriňizi, islegleriňizi ýazyp, muman meň bilen ara gatnaşykda bolun. Bu alaja 24 tapakdan örülýär. Her elimizde 12 tapak bolýar. Baştan aýtýşymy ýalam 6 sany dürli bolýar. Ilki videoda görüşüňiz ýaly tapaklarymyzyň uzunlygyny taýýarlaýarsyz. Şu görnüşde. Inni uzunlygyny alýar. Şunu belleýär. Ne? Öňki 6, neşeyle 12 tapak boldy. Ne ýene bir aýla ýetirsek 24 tapak bolýar. Versinem aýrýar. Açýar. Böylecik ýüpi bäsine daňýas. Meni gatydan many şeýlere goýman şunu ýaly. Men şu oturguçy ulanýarym. Siz özüňize nähili amatly yer bolsa käbiri aýaklaryna dakýala temençe dat bilen. Maňa şu oturguç amatly bolýar. Niye mehribanlar ilki bilen örüp başlamak hak renkleri iyigder goýmaly. Sonra bulaşmaly ýaly. Nime ilki bilen akdan başlaýan agy çykyrdym. Agyň ýanyndan ak açyk renk bolýar. Goýu renkliň biri ýaşyl goýdum. Ine açyk renkliň biri ne kızıl goýaly. Kızıl goýdum. Ine goýu renk qara gök tapawut ýok. Qarany goýaly. Ine qaradan soň açyk renk sary galy. Saryny goýaly, ondan soň da gök galýar. Ine şu tertipde yerleşdirdim. Ine renkler häzir örüp başlamada bulaşýar. Şoň üçin men muny depterjigime şoňa ýazyp alýan. Renkleriň ýygyderligini. Ne birinji ak, ondan soň ýaşyl, ondan soň kızıl, ondan soň qara, ondan sonra sary, hemde gök. Ne özüme ansat bolar ýaly şey dip renkleriň ýygyderligini belläp alýan. Ýüpi örmäge başlaýar. 24 her gapdaly 12 tapak. Esasy örülüş usuly bir ýüpiň iň çetinäki bir ýüpi alýar, ikisini basýar, ikisini galdyrýar, ikisini basýar, ikisini galdyrýar. Şu görnüşde örülýär.
Ýöne renklerin yerini çalışmalıyat, iýdigderje örmeli. Ilki bilen akdan başlaýar, tak tarapdan başlaýar. 2 tane ýüpü basmaly. Ak hemde iýdinek gelýän ýaşly basýar. Indi ýaşly hemde oň iýdinäki gelýän gyzylyň bir sapagyny galdyrýar. 2 sapak galdyrdyk. Indi 2 sapak basmaly. Bu gyzyly hemde gyzylyň iýdinäki gelýän garany. Ondan soň 2 sapak galdyrýar garany hemde saryny. Şonu renkleri iýdigide düzet gitmeli. Ýerini çalışmaly, sapakla tawlanmaly. Ine de 2 sin basdyk. Ine şulaň arasyndan ýa-ni agy geçirip çepelmidi alýas. Çepelmidi ak aşak düşdi. Ine bu tarapdanam şu agy alýas. Edil öňki içmedi ýaly ýöne renklerin iýdigderligini ýalňyşmaly, ýa-ni ýazyp goýan kagazjygymyzy gözläp, häzir bir aýlanyp çykandan soňra özü düzelýär. Başdan ýöne men şeýtýär. Agy alýas, 2 basýar, 2 galdyrýar, 2 basýar, 2 galdyrýar. 2 basýar. Renklerin iýdigderligini bulaşdyrmaly. Inni ikilenci tabak alamada bir nime ansadırak bolýar. Şeýle bulaşyp dursa kagazygy gözleýär. Gyzylyň ýüzünden gara gelýär. Garany galdyrýar. Saryny basýar. Saryň ýüzünden gök gelýär. Gökü galdyrýar. Inni bu tarapam edil şon ýaly. Renklerin iýdigderligini kagazykdan gözleýär. Ýazyp goýanymyzdan. Ýaşyllardan gyzyl gelýär. Bir gezek aýlanyp çykandan soňra özü düzelýär. Baştan başlanda kynrak. Ýaşyl başlaýar. Ýaşyl gyzyldan soň gara, garadan soň sary, sardan soň gök, ak. Dime 2 sapak galdyryp, 2 sapak basyp, 2 sapak galdyryp, 2 sapak basyp. Ine şu tutan ýüfüňde şoň arasyndan geçirip şu tertipde ör bermeli. Ýokarkyny şey diýip geçirýär. Bir ýaşlam alýat. Ýaşyldan soň gyzyl. Gyzyl, gara, sary, gök, ak. Çetki içinden geçirýär. Gyzyl alýar. Indi öňki tertipde başdan kynrak bolýar, ýöne öwrenişden gowy ile alsaň kyn däl mehribanlar, mehriban gelin gyzlar şeýle kyn zat däl. Gaty ansat. Öýde men pikirimçe peýdaly. Sapaklaryň gelişine görä misal üçin ýaşyl şeýle etmeli. Gönce gelişi ýalyk şonda tekejek diýwajy bolar. Agam şeýle. Herse öz ýerinde bolmaly. Ýerini çalışmaly şeýle. Çalışsa bir neme bildirýär, bulaşýar.
Ine bir yedek altı renki bir yedek aylanıp çıktık. Ine öňki goýan yerimde ak ýende ýokaryk düşdi baştan başlaýçymyz ýaly bir yedek aylanıp çıktık. Inni hemme renkle görüşüňiz ýaly düzülli şuny bulaşdyrmaly, ne şeýle tutmaly, şeýlece günje ne şeýle tutjak bolmaly. Her renk öz ýerine bolsa, hem alajaňyz awadanmalar, hem de bulaşmaly. Yerleri çalışsa ýem toglanıp bulaşýar. Inni isleseňiz kagazy gözden, isleseňiz hükmanamda belki öwrenýän çaňy kyndyrak bolar, gözlemeli bolar ýöne maňa mundan sonra geregi ýok. Renkli hersi öz yerli ýerine görnüp dur. Mehriban gelin gyýdylary, ýene de bir zat aýtaýyn, şu ýüp öreňizde ähli ýüpleriň inçe ýogylygy deň bolmaly. Näme ştaýdy? Gögi, şu gök renk täze alymda. Inçedigini bilmendirin, örp başlamdan sonra bildim. Inniki gedip ony hukman iki gatlamaly bolýar. Ne beýleklerden inçe. Alaja tekildigin bolýar, hem de ýem alajada da görnüp dur. Bir näme inçeräktigi bildirýär. Ne şoňa da üns bermeli. Ne mehribanlar alajany örp bolup gelýän tapaklaryny näçe dogurlasaň da deňleseň de ahyryna barbyr şuny ýaly hem tapaklar deň bolmaýar. Haýsy bolsa bir sapagy gutursa alajany bollum edämeli. Ahyragam tapaklar gysgalana da biraz kynrak bolýar. Ne mehriban gelin gyýdylar. Alajany bolle däýsende bolýar. Ne mundan meýlek alajany guturýan ýerini näetmeli, sökülmedi ýaly nähiletmeli. Men häzir öz gaýnynemden öwrenen usulymy görkedeýin. Ne şu usuly da edýäryn. Ne mundan gaýnynemden öwrendim. Häzir men bir näme ansadyrak usulyny görkedeýin. Ne hemmesini tekirjek edip elmide alýar. Ne içinden haýsam bolsa bir renki alıp ne şu görnüşde taşynyň aýlap başlaýar. Mena aýlaňyzy da habardar ziwaja düşürýäli etmeli. Inçirek etjek bolsaň, ikirek aýlan bolsam, üçgedek aýlanmyn, üçgedek aýladym. Ne? Inni berden gözleýän gyzyldan soň haýsy renk gelipdir, gara gelipdir ine. Gyzyldan soň gara, inni garany alýar. Garanym şu öňki gyzylyň başlan ýerräginden tekirek düşürýäli alýar. O ýerinden garany aýlaýar. Onu 1, 2, 3 gede aýlaýar. Ne, munam gaýym tutýar. Ne gözleýär, garadan soňra haýsy renk sary. Ne, garadan soň sary gelipdir. Ne saryny alýar, onu başlan ýerräginden almak üçin berrakdan çykarýarsyn. Saryny alsak da bolýar. Munam 3 gedek aýlaýar. 1, 2, 3. Inni sardan sonra gök gelipdir. Gögümiz ýa gaýtşymyz ýaly biraz inçirek. Şoň üçin ony 3 däldi 4-5 gerek häzir göreýli. 1,
2 3 Quturda birlik göz alayın. 4 gedek ayladım ine. 4 gedek yitirli bolan ýaly. Gökden sonra ak gelipdir, ağalya. Şeýdip tapaklary bir näme gysgalýança, quturýança hem awadan bolýar, hem sökülmeýär. Hem tapaklaryň bidirik gitmeýär. Şu görnüşde nakş edibermeli. Bulam alaja. Inni akdan sonra ýaşyl. Ýaşylym 3 gedek aýladym. Kızıl, eger bağ bolsa, quturanmada ona başka renkler edibermeli. Ne bunun 3 gedek ayladım. Kızıldan sonra qara. Ne qara gysgalypdyr, inni bol desem de bolýar. Ştaýdy, haýsy renkden quturan bolsa, şol renkdäki tapagy alyp şu bilen gaýmlaýan. Misal üçin, kızıl renkde quturdum, kızıl renkdäki tapagymy alýan, iňne sapýan, kızıl tapagy tapdym. Inni gaýmlanar ýaly, şunda şundan aýlaýan. Biraz aylandan sonra da şu görnüşde tikýärin. Ýagny alaja sökülmez ýaly gaýmlaýan. Sonra gaýtçy bilen kesarmaly. Ne mehriban gelin gyzlar. Ne turun ýerimi gaýtadan görkedeýin. Ne alajamy taýýar. Ne beýärsen bolsa şeýdip söküp aýraýmaly. Hiç dert bolmaýar. Ne? Ne mehribanlar, inniki videolarymda görüşýänçä hoş, sag bolun.